İsa Mesih Hudaýyň sözü durmuş coşkuny İsa Mesih Hudaýyň sözü durmuş coşkuny Senin adında günem yuvuldy bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldy bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mähriban ildeşler. Şuňky programa goşulanyňyza köp sag bolun. Men her sapar şu programa sabırsyzlyk bilen garaşýan. Sebäbi biz telewizioniýa üstü bilen duşup bilýär. Hem birek bilen ýüregimizde bolýan zatlary paýlaşyp bilýär. Men esasy arzuwum şu siz bilen Hudaýyň sözüni bile okap, ol ýerde aýdylýan hakykatlara görä ýaşamak. Biz gelin şeýle etmäge biregi ruhlandyralım. Bu gündelik durmuşymyzda gaty wajyp şeýle etmeklik. İsa Mesih biziň her birimiziň ita iman edýärleriň şol biregi goldap ýaşamagyny isleýär. Şonda biz süýgü görýär, goldaw görýär biregi üçin. Ene men şu gün ýene-de gepleşigimi Hudaýy söýmek barada şol temada dowam etmekçi. Sebäbi bu gaty wajyp tema. Hudaýy söýmek diýmek näme? Biz şoňa dogly düşünmesek gaty kyn biziň üçin. Hudaýy söýüp bilmeýäs düşünmeden. Men geçen gepleşigimizde diýdim, eger biz Hudaýy tanamasak, o näde söýüp bilýäs? Biz hakyky durmuşdan bir mysal alyp gördük. Siz öz töwereňizdekiler barada pikir ediň, tanışlaryňyz, dostýarlaryňyz, jogurlaryňyz barada. Şolary siz tanamasaňyz söýüp bilermisiňiz? Elbetde söýüp bilmersiňiz. Dogry dämi? Hudaýy bilen hem şeýle. Hudaýy tanamasaňyz siz Hudaýy söýüp bilmeýäňiz. Ýene-de bir agdak geçen zadymyz Hudaýy söýmek diýmeklik, Hudaýy biziň durmuşymyzda ilkinji ýeri eýlemeli. Aňymyz, ünsümiz Hudaýa gönükdirlen bolmaly. Bu dünýädäki zatlar ýa-da aladalar, baýlyklar, biz o zatlara üns bermän, diňe Hudaýy gyzyklandyrýan zatlara üns bermeli. Şol bize durmuş berýär. Men Debur kitabynyň 70-nji babynyň 25-nji aýatyny ise okap beripdim. O ýerde näme diýdi Dawud padşa? Meniň göklerde senden başga kimim bar? Seniň bilen ýerde, gökde ýok mätäşligim. Hudaý men bilen bolsa diýe menne hiç ili mätäşlik ýok diýip otyr. Sizem öz kalbyňyzda şeýle aýtyp bilermisiňiz şu wagt? Men durmuşymda Hudaý bar, Hudaý men bilen, menne başga hiç ili mätäşlik ýok. Hudaý biziň şeýle ýagdaýda ýaşamagymyzy isleýär. Gelin häzir ýene-de 1-nji Ýohanna kitabynyň 2-nji babynyň 15-nji 16-njy aýatlaryna seredip geçeliň. Bu ýerde bize nähili maslahat berilýär. Dünýä we ondaky zatlara köňül bermäň. Dünýäni söýýän adamda atanyň söýgüsi ýokdur. Sebäbi dünýädäki ähli zatlar, günäli howuslar, açgözlük we baýlyk bilen magtanmak atadan däldir. Dünýädendir diýär. Oýlanyň siz şu barada, şu hakykat barada. Nähili bu dünýä tapawutly? Hudaý bilen gatnaşykda, Hudaýyň padşalygy şu dünýäden nähili ütköşük. Ulu tapawut bar arasynda. Dünýäni söýýän adamlarda ataň söýgüsi ýok diýär. Näme üçin? Tebe olar dünýäde bolan zatlara üns berip otyrlar. Dünýädäki zatlar näme diýe berdi? Günäli howuslar, açgözlük, baýlyk bilen magtanmak diýe. Bu zatlar Hudaýyň padşalygyna gabat gelmeýän zatlar, olar dünýäden. Hudaýy söýmek diýmek biziň Hudaýy islemegimiz şonu hem aňlatýar.
Hudaýyň ýolunu küýsemek, Hudaýyň sözüni küýsemek, Hudaýyň dogurçylygyny küýsemeklik ýaly zatlar biziň Hudaýy söýýänligimizi aňlatýar. Ene Zebur kitabynyň 41-nji babynyň 2-nji, 3-nji aýatlary şoňa gowuş aýatlyk etýär. O ýerde näme diýär? Keýiň akar suwlary küýseýşi ýaly. Hudaý, canım seni küýseýär. Hudaýa, diri Hudaýa teşnedir canım. Bu Dawud paşaň aýdyp oturan sözleri. Tidem şu wagt keýiň akar suwlary küýseýşi kimin? Ey Hudaý, canım seni küýseýär dip şeýle dile getýäňizmi? Hudaýa, diri Hudaýa teşnedir canım. Hudaý siziň şeýle ýakyn gatnaşykda bolmagyňyzy isleýär. Ene biz şu ýerde Dawud paşaň Hudaýa bolan güýçli söýgüsini görýär. Ol Hudaý güýçli küýsäp otyr. Şol biziň Hudaý söýýändigimizi aňlatýar. Ýene de Hudaýyň tawşyklaryny berjay etmeklik olam biziň Hudaýa bolan söýgümizi görkezýär. Ene bu barada 1-nji Ýohanna kitabynyň 5-nji babynyň 3-nji aýatyna şeýle diýär. Hudaýy söýmek onuň buýruklaryny berjay etmekdir. Siz şu wagt hakykatdanam ýürekden men Hudaýy söýýän diýip aýdyp bilermisiňiz öz kalbyňyzda? Eger aýdyp bilmeseňiz, size näme zat şu wagt päsgel berýär öz durmuşyňyzda? Siz ýüregiňizi barlaň, aňyňyzy barlap görüň. Näme size şu wagt kalbyňyzda bökdünçlik berip otyr Hudaý bilen gatnaşyňyzda? Dawud paşaň Zebur 138-nji babda dile geçýär, "Tidem Hudaý men kalbymy barla. Bar pikirlerim barla. O ýerde erwetlik bolsa, onu aýyrda meni hakykat ýoluna sal" diýär. Tidem şeýle dile getip bilýäňiz. Soň Hudaý şol siziň kalbyňyzda oň özi bilen gatnaşyňyzy päsgel berýän zady aýryp, soň kalbyňyzy açyp kalbyňyza doly rahatlyk hem azatlyk berýär. Diňe şonu siz Hudaýyň hakykatyny düşünip ýaşaýaňyz. Şonu siz Hudaýy söýüp ýaşap bilýäňiz. Tidiň şu wagt kalbyňyzda Hudaý bilen gatnaşyňyzda päsgelçilik berýän zat bolsa, onu siz Hudaýyň ýolundan ýöremeýäňiz. Hudaýa söýgüňiz doly söýgü däl. Şoň üçin hem şu ýerde aýdylýan zatlara hem seredip, gündelik durmuşymyzda şonu berjay edip ýaşamyzda Hudaýy söýýänligimizi biz başgalara da şaýatlyk edýär. Hudaýy söýmek, oň buýruklaryny berjay etmek. Hudaýa iman edýärler, Hudaýyň merhemetine hem oň bize görkezýän söýgüsine jogap berýärdir. Nähil jogap berip bilýär. Häzir şu barada da Kanun Taglimat kitabynyň 6-njy babynyň 4-nji, 9-njy aýatlaryna teredi geçelim. Ey İsrail halky, kulak goý. Hudaýymyz Reb ýeke-täk Rebdir. Hudaýyňyz Rebbi tutuş ýüregiňiz, ähli güýjüňiz bilen, jan tenden söýüň. Men bugünkü buýurýan şu sözlerimi ýüregiňizde saklaň. Bulary çağalaryňa hem öwret, öýde de, ýolda da, ýatanyňda da, turanyňda da şular hakda söz edilýän. Olary belli kökmünde eliňe dak, maňlaýyňa nişan etip belli. Olary jaýynyň kapylarynyň töýelerine we derwedelerine ýazyp goý. Ene Hudaý bizden şu datlary talap etýär. Eger biz Hudaý söýýän bolsak, onda Hudaý näme diýär? Men aýtýan sözlerimi hemmesini çağalaryňyzda da hemişe tursaň da olary öwret diýär. Siz şeýle etdiňizmi öz maşgalaryňyzda? Hudaýyň sözüni öz tanışlaryňyzda, çağalaryňyzda, goňşularyňyzda olar bilen paýlaşyp Hudaýyň sözüni öwredip, öýde de, ýolda da, ýatanyňda da, turaňda da Hudaýyň sözü hakynda sözleýäňizmi? Eger sözlemeýän bolsaňyz, Hudaý sizi şeýle etmäge çagyrýar. Sebäbi ol bize dem ýaşaýyş durmuş berýän Hudaý. Näme üçin biz öz durmuşymizy oň üçin ýaşamaýas? Men sizi şu zatlar barada oýlanmaga çagyrýan. İsa bizi hemme zatdan Hudaýa hem ýokurda goýup, ony söýmäge bizi çagyrýar her birimizi. Durmuşymyzda bar bolan zatdan Hudaý ýokurda durmaly. Ol ilkinji ýer eýlemeli. Ene İsa Mesih hem şu barada şol töýgün wajypdygy barada şeýle diýär.
Bu Matta kitabynyň 22-nji babynyň 34-nji 40-njy ayetlerine aýdylýar. Fariseyler İsa'nın Sadukeylerin agdyny yumdurandygyny eşitellerine bu ýere ýygnaşdylar. Olardan biri Tewrat mugallymy İsa'ny synamak üçin "Mugallim, Tewratda iň uly tawşyryk näme?" diýip sorady. İsa oňa şeýle jogap berdi: "Hudaýyňyz Rabbi tutuş ýüregiňiz, ähli düşünjeňiz bilen jan tenden söýün. Şu birinji we iň uly tawşyrykdyr. Ikinji bolsa şunuň ýalydyr. Yakynyňyzy, ödüňizi töýüşüň ýaly söý." Tutuş Tewrat bilen peýgamberleriň ýazgylary şu iki tawşyryga baglydyr diýip İsa Mesihiň özi bize şeýle diýdi. Şol köne ähde aýdylan ähli tawşyryklar indi şuňky täze ähde İsa Mesihiň üstü bilen ol diňe iki wajypdady görkezýär. İsa özi aýdy otyr şonu. Birinji wajypdat, birinji kanun täze ähde göre Hudaýyňyzy Rabbi tutuş ýüregiňiz, ähli düşünjeňiz bilen jan tenden söýmek. Ene bu birinji iň uly tawşyryk diýär İsa. Ikinjisi bolsa yakynyňyzy, ödüňizi töýüşüň ýaly söý diýär. Ene bu ikinji wajyp tawşyryk. Biziň şu İsa Mesih'däki şu ýerdäki durmuşymyz şol iki kanuny esaslandyrylmaly. Iň esas kanun. İki tawşyryga bagly biziň durmuşymyz. İlki bilen Hudaýy söýüp ýaşamak, soňra birik söýüp ýaşamak. Iň wajyp zat Hudaýyň öňünde. Siz şu zatlary şu wagt etýäňizmi, şu iki tawşyrygy ýerine ýetirýäňizmi? Hudaýy jan tenden düşünjeňiz, ähli düşünjeňiz bilen, tutuş ýüregiňiz bilen, bar güýjüňiz bilen söýýäňizmi? Söýmeýän bolsaňyz onda siziň Hudaý bilen gatnaşygyňyzda nämedir bir zat täsir berip otyr şu wagt. İkinjisem yakynyňyz diýe bärde goňşyňyz diýen mantam bar, ol islenik. Beýleki birek bolan söýgi. Beýlekleri ödüňiz söýüşüň ýaly söýdiýär. Siz şeýle etip bilýäňizmi? Ýene şu zatlar biziň Hudaý bilen Hudaýa bolan söýgimizi görkezýär. Eger biz şu iki tawşyrygy ýerine ýetirip ýaşaýan bolsak, biziň töwregimizdäkiler biziň Hudaýy söýýändigimize şaýatlyk edýär. İsa Mesihiň söýgüsi bizi İsa'ny söýüp oňa hyzmat etmäge höwüslendirýär. Ene şu barada biz Pawlusyň aýdan sözlerine görýäs. Pawlus oň Hudaýa bolan söýgüsi gaty güýçli bolan adam. Siz bu arada täze ähden bilýäňiz şeýle dämi? Ene Pawlus näme diýe berdi? Eger bir adam hemmeler üçin ölen bolsa, berde İsa Mesih barada gurunýar. Onda hemmemiz ölendir. Şeýle pikire gelelimiz bäri İsa Mesihiň söýgüsi bizi hereket etmäge höwüslendirýär. Hawa İsa Mesih hemmeleriň uğruna öldü. Ol muny ýaşaýarlar inni öýder üçin däldi. Olaryň uğruna ölen we dirilen Mesih üçin ýaşasyrlar diýip etdi. Şoňa görä-de kim İsa Mesih'e değişli bolsa, ol täze ýaradylışdyr. Könesi geçip gitdi. Inni täzesi geldi. Ene bu 2-nji Korintioslar kitabynyň 5-nji babynyň 14-nji, 15-nji, 17-nji aýatlaryna şeýle diýär. Şu ýerdäki aýdylýan hakykatlar hem gaty wajyp. Biz şu hakykatlary düşünüp ýaşasak, biz günnelik durmuşymyzda Hudaýy söýýär, hemem birek söýüp, İsa Mesih barada töwregimizdäkileriň ahlysyna şaýatlyk edýär. Bizi şoň üçin Hudaý şu dünýäde goýdy. Şol ýaraşyk hoş habaryny paýlaşmak. Ene Mesihiň söýgüsi diýe bärde Pawlusyň durmuşynda on her bir eden zady, her bir hereketi İsa Mesihiň söýgüsiniň üstü bilen amala aşyrlan. On öýde aýdyp otyr. İsa Mesihiň söýgüsi bizi hereket etmäge höwüslendirýär diýär. Tidem şu wagt şol ýygnaşykda edýän işleriňiz ýa-da beýleklere edýän hyzmatlaryňyzda siz oýlanyp görüň. Şol edýän zatlaryňyzda Mesihiň söýgüsi sizem hereket etmäge höwüslendirýärmi?
Tebebi biz Hudaýy süýüp oň bilen ýakyn gatnaşykda ýaşamyda oň süýgüsi bize şol Hudaýa hyzmat etmäge, beýleklere hyzmat etmek bilen biz Hudaýa hyzmat etmek howasyny bizde döretýär. İsa Mesih'in süýgüsi şol howaslar döretýär. Eger biz öz güýjümizde edip oturan bolsak, onda biz bilýäs. Biz ýada bolýas tiz gaharlanyp bilýäs, kalmada rahatlyk bolmaýa, iş köp diýip biz şeýle gurun etip bilýäs. Bu zatlar Hudaýyň ruhundan däl. Eger biz Hudaýyň ruhuna görä hereket edip oturan bolsak, biziň her bir etýän adamydy Hudaýyň, İsa Mesih'in süýgüsi bizi howaslandyrýar, şonu etmäge itergi berýär bize. Şeýle ýagdaýda biz bilýäs, biz mukaddes ruha görä hereket edip oturýar. Menem tedi şo bärde Pawlusyň aýtýaly 2 Korintoslaryň 5-nji babyna aýdylýan zatlara üns berip ýaşamagy hem şolar barada oýlanmaga sizi çagyrýan. Bärde gaty wajyp hakykatlar bar. Biziň durmuşymyz üçin wajyp. İsa Mesih hem bilen uğruna öldü diýär. Ol öz janyny biziň üçin berdi. Näme üçin ol beýletdi? Bizi söýýänlik üçin şeýletdi. Ol muny ýaşaýarlar, biz ýaşaýas şu wagt özümiz üçin däldi. İsa Mesih üçin bizem öz janymyzy bermäge taýýar bolmaly. Biziň öz uğrumyzda ölen hem dirilen Mesih üçin biz ýaşamaly. Şol biz Pawlus diýdi 2 Korintoslar kitabynda bize şol ýaraşyk hoş gabar paýlaşmaklyk işi berilen bize. Şol ýaraşygam İsa Mesih'in haçda ölmegi bilen mümkin boldy. İsa Mesih şeýletmek bilen biz Hudaý bilen ýaraşdyrdy diýdik. Şol hoş gabary biz paýlaşmak biziň üçin berilen iş. Şoň üçin hem şol İsa Mesih biziň üçin öldü. Biz hem şol özi ýaşaýan durmuşymyzy özümiz üçin näde hoş gabary paýlaşmagyň uğruna geçirmeli. İsa Mesih üçin ýaşamak diýmek şonu aňlatýar. Şoň üçin hem kim İsa degişli bolsa, ol täze ýaşaýyşdyr diýär. Bizde täze durmuş bar bizde. Öňkü köni durmuş geçdi. Indi täzesi geldi. Şonu ýatdan çykarmaň. Rebbe bil baglamaklyk we ony süýýändigimiz üçin kanunlary saklamaklygyň wajypdygy şu köni ähtide, täze ähtide bize aýdylýar. Rebbe bil baglamaklyk hem gaty wajyp zat. Hem şu Hudaýy süýýändigimiz üçin on kanunlaryny berjay etmeklik hem wajyp zat. Biz bu barada 1-nji Ýohanna kitabynyň 2-nji babyna da teredik geçdik. Rebbe bil bagly süýýändiň üçin kanunlaryny sakla. Ene bu barada Ýeşua kitabynyň 22-nji babynyň 5-nji aýatyna şeýle diýär. Emma Rebbiň guly Musanyň size beren buýruklaryny we kanunyny doly berjay edin. Hudaýyňyz Rebbi süýüň. Ähli ýerde onuň ýolundan ýöreň, tapşyryklaryny ýerine ýetiriň. Oňa bil baglaň we bütün ýüregiňiz bilen jan tenden oňa gulluk edin diýär. Ene bu Ýeşua kitabynyň 22-nji babynyň 5-nji aýatyna. Şu ýerde kontekst Ýeşua Israillere şu tapşyrygy berip otyr. Ol özüniň gitmediň öň ýanyna enne Israillerin Hudaýa wepaly ýaşamagyny, Hudaýyň ýolundan ýüremeklerini dowam etmegini isläp otyr ol. Ene şoň üçin hem ol şu tapşyrygy berip otyr. Menem Ýeşuaň aýtýaly tede şu tapşyryklar bermek isleýän. Ene şu söz Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan kanunlaryny doly berjay edin. Hudaýyňyz Rebbi süýüň. Hem ähli ýerde oň nirede bolsaňyzam, nähili ýagdaýda bolsaňyzam oň ýolundan ýöreň. Mukaddes sözüne aýdylýan her bir tapşyryklaryny berjay edin. Oňa bil baglaň. Hem bütün ýüregiňiz bilen jan tenden oňa gulluk edin. Gulluk edeniňizde goý İsa Mesih'in süýgüsi sizi howaslandyrdyň. İsa Mesih'in süýgüsi size her bir işiňizde itergi bersin. Pawlus da şeýle boldy. Ol İsa Mesih'e bolan güýçli süýgüsi ony eden işlerini etmäge itergi berdi. Bizem şeýle etmeli. İsa'ny söýmek, on kanunlaryny berjay etmekligi aňlatýar diýdim men. Men ýene bir gezek şonu nyktamak isleýän.
Ene bu barada Yuhanna kitabının 14. babının 23. 24. ayetlerine şeýle diýen. İsa şeýle jogap berdi. Ol şägirtlerine ýa-da töwreneklere gürleýän bolmaly. Kim meni süýýän bolsa, sözümi berjay eder. Atam hem on töýür. Men atam bilen ol adamyň ýanyna baryp, onuň bilen ýaşar. Meni süýýän meniň sözümi berjay edýän däldir. Meni süýmeýän bagşlaň, meniň sözümi berjay edýän däldir. Siziň bu eşidýän sözleriňiz meninki däldi, meni iýberen atanyňkydyr. Yuhanna 14, 23, 24. Şu ayetlerden biz näme öwrenýäs? Kim meni süýýän bolsa, sözümi berjay eder diýen. Siz Hudaýyň sözüni berjay etdiňizmi? Hudaýyň sözüni berjay etmek diýmek bu diňe gowwat bolany däl. Kynçylykly pursatlaryň içinde. Ene men bärde käbir tanışlam bar, olarda rak keseli var ýa-da başga erwet ketelçilikler var. Men görýän olaň durmuşynda. Ýöne şol rak keseliniň içinde de olaň Isa Mesih'e bolan tüýgüsi hasam güýçlenýär. Olar imanna has berkeýärler şo ketelçiligiň kynçylygyň üstü bilen. Hudaý hem olaň häsiýetini hasam özüne meňzetýär. Hem hasam pakleýär häsiýeti. Kalbyny arasalaýar olaň şol kynçylygyň üstü bilen. Täbäbi şu kynçylykly pursatda güýç bolmadyk ýagdaýynda biz hiç öz güýjümizde daýanyp bilmeýäs. Diňe Hudaýa tarap algap, oň öňünde aglap dilek edip, doly Hudaýyň güýjüne daýanýar. Ene şu zatlar bizi Isa Mesih'e bolan imanyny östürýär. Men şoň üçinem diýen, kim men tüýýän bolsa sözüm berjay etsin diýse, bu diňe biziň hemme zat gowwatyny däldi, şol kynçylykly, garanky pursatlarda da Hudaýa ýakyn bolup ýaşap, ony süýmegimizi bärde maslahat berýär. İsa Mesih ýene näme diýär? Atamym sen süýýär diýär. Men atam bilen ol adamyň ýanyna baryp onuň bilen ýaşar diýär. Bu näme diýdi? Şu wagt İsa Mesih Hudaý biziň kalbymyzda öz mukaddes ruhunyň üstü bilen ýaşaýar. Bu şonu anlatýar. Ol biziň kalbymyzda ýaşaýar. Düşünýäňizmi şonu? Iň golaýdy biziň ýanymyzda hemişe. Hem biziň tenimiz şu wagt şu tebigi tenimizde bu Hudaýyň ibadathanasy Pawlus şeýle diýdi. Biziň tenimiz şu täbäbi Hudaý ýaşaýar biziň kalbymyzda. Öz mukaddes ruhunyň üstü bilen. Şoň üçin biziň tenimiz ibadathana hökmüne görülýär. Ene şonu anlatýar bärde onuň bilen ýaşar diýär. Meni süýmeýän men sözüm berjay etmeýär diýär. Eger siz şu wagt Hudaýyň sözüni aýdylýan zatlar berjay etmeýän bolsaňyz, bu näme anlatýar? Siziň Hudaýy süýmeýänligiňi anlatýar. Siziň bu eşidýän sözleriňiz menki däl diýär İsa. Men atamyň aýdan sözlerini men size aýan edip otyryn diýär. Biz ýene de köne ähde Süleýmanyň bize Hudaýyň merhemetine hem oň bize bolan süýgüsine ýürekden hyzmat etmek bilen jogap bermäge çagyrýar. Ene bu barada 1-nji Padşalyklar kitabynyň 8-nji babynyň 67-nji aýatyna şeýle diýär. Onuň pardylaryna boyun bolup, onuň tawşyryklaryny şu günki ýaly berjay edip, beýik Hudaýymyda ak ýürekden hyzmat edin. Ene bu 1-nji Padşalyklar kitabynyň 8-nji babynyň 61-nji aýatyna. Süleýman bize näme maslahat berýär? Hudaýa ak ýürekden hyzmat etmekligi. Biz Hudaýa süýgü, oň tüýgüsü derarly biz hyzmat etmeli. Onu süýýänligimiz üçin biz hyzmat edýär. Diňe özümiz üçin bir zat almak üçin hyzmat etmeli däl. Onu ak ýürekden hyzmat etmek däl ol. Hudaýa bolan tüýgümiz derarly hyzmat etsek bu ak ýürekden edilýän hyzmat. Bizde başga hiç ýyly zat etergi bermeli däl. Ay men Hudaýy hoşal etjek, gowy edýän işimiň hyzmatymy üstü bilen. Eger sizde şeýle pikirler bolsa, bu Hudaýy hoşal etmeýär. Täbäbi İsa Mesih biziň üçin bar zat etdi. Biziň hiç bir etýän zatymyz Hudaýyň tüýgüsini ýetgitip bilmeýär. Şoň üçin hem siz şoň wajypdygyny ýatdan çykarmaň.
ak yürekden hizmet etmek demeklik, diňe Hudaýa bolan tüýgümiz derarly bolýar. Ýene de Dawud padşa öz ogly Süleymana Hudaýa bar jan teni bilen wepalyk bilen gulluk etmegi tawsir ýa. Biz şonu hem Ýyl ýazgylar kitabynyň 28-nji babynyň 9-njy aýatyna görýär. Bu birinji kitap, Ýyl ýazgylar birinji kitap. Süleyman oglum, sen bolsa ataňyň Hudaýyny tana, oňa ak yürekden höwes bilen gulluk et. Çünki Rab her bir kalby synaýandyr. Hem ähli niyet hyýallary bilýändir. Hudaýy agtarsaň taparsyň. Ýöne terk edäýsen welin, ol senden müdümilik ýüzegir. Ene bu Ýyl ýazgylar kitabynyň birinji kitabynyň 28-nji babynyň 9-njy aýatyna şeýle maslahat berýär. Şu ýerde Dawud padşahyň öz ogly Süleymana berip oturan maslahaty size de degişli. Ol size de şeýle ýüzlenip otur. Hudaýy tana diýär. Oňa ak yürekden höwes bilen gulluk et diýär. Näme üçin? Tebavi Rab diye her bir kalby synaýa. Ol biziň ähli hyýallarymyzy, niýetlerimizi bilýän ekeni. Eger biz Hudaýy yürekden agtarsak diye, islenik ýagdaýda biz onu tapýar. Ýöne biz terk etsek, ol bizden müdümilik ýüzegirýär. Ene şu hakykatlary ýatlap ýaşamaklyk gaty wajyp. Tebavi şu ýerde aýdylýan zatlar biziň Hudaý bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmagymyza kömek edýär. Hem kalbymyzyň päk bolmagy. Kalbymyzda bizi Hudaýdan aýryan hiç bir päkçilikleriň bolmadylygy wajyp, şonu görkezýär. Şoň üçin Süleymanam, Dawud padşa da bize Hudaýa ak yürekden höwes bilen gulluk etmekligi maslahat berýär. Şol gulluk diňe Hudaýyň tödüne esaslanan hyzmat gulluk bolmaly. Başga hiç bir zada dayanmaly däl. Täze şeýle bolsa ol päk bolmaýar. Ene biz Markus kitabynyň 12-nji babynyň 31-nji aýatyna men ýene bir gerek siz bilen okamak isleýän. Şol günnelik durmuşyňyzda siz şu hakykaty ýatdan çykarmaň. Ýakynyňyzdan özüňizi söýüşiňizi ýa söýdiýär. Diňe bir Hudaý söýmek bilen çäklenmän, birik hem söýüp ýaşaň. Ene şu zatlar Hudaýa şöhret getirýär. Şu zatlar biziň Hudaýy töýýänligimizi görkezýär. Hem beýleklere Isa Mesih barada gowy şaýatlyk edýär. Biz gynantagam şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu, bütün kalbimi sana tapşır.